hoşi gönlümün hoşi sen bilen başlar aydımlan başı yayda kanatın gelsen ülkeme ülkem bay benim aydım mukanma akta kepteri oyna erkana pek asmanımda yayla erkana la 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 akta kepteri akta kepteri Honestly, the man,
Türkmenistan'ım. Güller açar halkın üstü damaney, karasın vatanım ey Türkmenistan'ım. Karasın vatanım ey Türkmenistan'ım. Mehriban vatandaşlar, garaşdyrlygyň merjen däneleriniň bugünkü gün Balkan vilayet tapara dowam edýär. Bizem gepleşigimizi bäýatlaşa gatnaşan jirlerimiz bilen söhbetleşik arkaly dowam edýär. Salam jigim, özüňle tanış edäýik. Salam, men Balkan vilayatynyň Balkanawaz şäheriniň 2-nji orta mektebiniň 6-njy synp okuwçysy Arduul Hajymamedowa. Men orta mektebden daşgary Balkan vilayatynyň Vilayet çağalar Hizmet mektebiniň ýüri fortepiano bölüminde 3-nji synpda okuýar. Şeýle hem Balkan vilayatynyň Balkanawaz şäheriniň Balkan hor dörjük taparnyň ýolbaşçysy Parahat Muradowadan aýdym aýtma inçislerden öwrenýär. Halkara parahatçylyk we öwrenişmek ýolunyň bitaraplamyny 30 ýyl münasibeti geçirilen Türkmenistanyň Maktumul adındaki yaşavramatynyň merkezine ýaşaryň ýaşyk teleýaýlym eýlen başarýan täher ýyldylar kepleşiginde men baş şaýraga münasip boldum. Mehriban arkadamyň oglardan garaşyk baky bitarap Türkmenistan we Dowbatly Atmaradyň mekany ýolunda Gulbaba adyndaky çağalar bayragyna münasip boldum. Arkadagy serdar, arkadagy bagtym, jenneti gülletdiň bu ülkeni garaşyk baky bitarap Türkmenistan we Dowbatly Atmaradyň mekany. Men garaşdyrlygymyň merjen däneler bätaşynyň vilayet tapgaryna jan otaran Türkmenistan aýdymy sowat getirdim. Şeýle hem garaşdyrlygymyň merjen däneler bätaşynyň vilayet tapgaryna gatnaşan diň dostlarıma üstüngardy etýär. Goý gahrman arkadamyň arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly şer rawajarsyn. Köp sag bol jigim, arzularyň hasyl bolsun. Bizem saňa bätleşikde üstünlikler arzu edýär, seni sahnaýa ýollaýar. Türkmenistan. Birleştir yerleri, dostlaştır yarileri, açık dostluk yolları, cannatan Türkmenistan. Duy bizi bağışlar, mehmanları karşılar, güçlep teti gazali, hoppi, kim cahana yantalar, toylar toya ulaşar, milli miratım coşar. Güllerimiz halkın yar,
veretar Güller baharıtar Can vatan tek veretar Mehriban vatandaşlar, biz Balkan vilayetinин vilayet tapqyrına gatnaşan körpelerimizin ýürek büýsençlerini size ýetirýär. Jigim özüňle tanışyda. Salam, men Balkan vilayetiniň Gyzlarbat etrabynyň 20-njy orta mekdebiniň 6-njy synp okuwçysy Sar Amarov. Men garaşdyrlygyň merjen näleri atly bäsleşiginiň vilayet tapqyryna gaýratym diýen aýdymny sowgat getirdim. Şu bäsleşige gatnaşan ähli deňduşlarymy ösdürük ardy ödýäryn. Bize şeýle giň sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilikler ödüp beren gahrman arkadaly gahrman serdarymda çağa kalmadan köp sag bolsunlar aýtýarym. Sağ ol jigim, bizem saňa sahnada üstünlikler ardy edýär. Sağ ol. Teveşkülün gayratıme yaman aman aman merdi merdana gayratıme hem yurarsen hem ödersen mun öderlen saylanar seni için durman aylanar seni başın mezana gayratıme hey Şükte arlayışın var baydık deyin parlayışın var Çoçup çapaya kalışın var aman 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 koyup hayrana gayratımı hem yurarsen hem ödersen mun öderlen saylanar senin için durman aylanar seni başın mezana gayratıme merdi merdana gayratıme hey Görüňli değil budur sözüm belen fadım hoşawadım bedegden büýsen sen adyňy gayratıme koyup hayrana gayratıme Mehriban vatandaşlar, garaşdyrlygyň merjen däneleriniň Balkan vilayet tapqyryny bugünkü gün körpejelerimiziň owady belentden ýanglanýar. Bizim bäsleşe gatnaşmandan öňürti olar bilen söhbetdeş bolýar. Jigim özüňle tanışyda. Men Balkan vilayetynyň Türkmenbaşy etrabynyň 2-nji orta mekdebiniň 6-njy synp okuwçysy Narjamal Örmemedowa. Garaşdyrlygyň merjen däne artdy bäsleşiginiň Balkan vilayet tapqyryna garaşdy watan diýen aýdymny sowgat getirdim. Şu bäsleşige gatnaşan ähli deňduşlarymy uly üstünlik ardy edýär. Bir zatdan peýdalyk gahrman arkada atamyzyň arkada gahrman serdarymyň janlar sag, ömürlügi uzak, tutýan tutumly işleri, ilmidama rowaşlyklary wetlensin. Sağ ol jigim, bizem saňa sahnada üstünlikler ardy edýär.
Sağ olun. Jigim sene mödünle tanışdy. Salam, men Balkan welaýatynyň Matymne Trawn Döwlet Mämet Azady adyndaky 2-nji orta mekdebiniň 4-nji sinip okuwçysy Medine Zirkiýewa. Türkmen halkynyň milli lideri bilen arka daly ferdaly türkmen ilimde bedewlerimiz ýeňi işleriň nişany, garasy bagy tarap Türkmenistan bedew batly at muradyň mekany, garasyllygyň merjen dänatly bäsleşiginiň Balkan welaýat tapkyryna watanadyr diýen aýdymmy sowgat getirdim. Bäsleşigat näşandyň duşlarma üstünlik arzuw edýärin. Şu pursatdan peýdalanyp bizi şeýle ajaýyp zamanda ýaşadýan, giň şert mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkada atamyza, arkadaly gahrman serdarymyza çağa kalymyzdan köp sawatyn aýdýarys. Sağ ol Jigim, bizim sana sahnada üstünlikler arzuw edýär. Sağ olun.
Mähribanlar garaşdyrlygyň merjen däneleriniň Balkan welaýaty tapgyrna gatnaşýan jeglerimiziň ýürek bytancynty ýetirýär. Jegem özüňle tanışdy. Assalamu alaykum. Men Balkan welaýatynyň Esenli trawynyň 4-nji orta mekdebiniň 8-nji synp okuwçysy Begmurat Akberdi. Men okuwdan daşary Esenli traw çağlar sunat mekdebiniň fortepiano bölüminiň 3-nji synpyna okuýar. Garaşdyrlygyň merjen däneleri atly bäsleşigiň Balkan welaýaty tapgyrna edi dowam aýdymyň sowgat getirdim. Şu bäsleşe gatnaşan ähli deňdoşlaryma ol üstünlikler arzu edýärin. Biz çağlar şular ýaly ajaýyp sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilikler etip beren Behriwan, gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Sag bol jegem edem saňa üstünlikler arzu edýär. Köp sag bol. Mähribanlar biz indiki jegimizle tanışylýar. Jegem özüňle tanışdy. Assalamu alaykum. Men Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň Makçumly adyndaky daşary ýurt dillerine ýöretilýän 2-nji orta mekdebiniň 5-nji synp okuwçysy Nurmuhammed Anurban. Men okuwdan daşary welaýat çağlar sunat mekdebiniň bagçylyk bölümine gatnaýarym. Maňa 2026-njy ýylda Gulağa bayragynyň eýesi bolmak meýesler etdi. Indi bolsa men garaşdyrlygyň merjen däneleri atly bäsleşiginiň Balkan welaýat tapgyrna şagla winer birlikler diýen aýdym sowgat getirdim. Mümkin bolsa bir endini ýerine ýetirip bereýin. Dostlar biziň aýylar biziň merdanadyr ýigitleri ýöy. Seýilgäki daglarymyzda hoş geçirýär wagtlary, hoş geçirýär wagtlary. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkada atamyza, arkadaly gahrman serdarymyza çağa kalymyzdan köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkada atamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň jallary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydam rowaşlyklary weslensin. Sag bol jegem edem saňa sahnada üstünlikler arzu edýär. Sag bolun. Hoş geçirýär wagtlary. Ol derelni gara dağdır jülgeleri tokoy bagdyr. Oy Bol
Kederlerimin melhen tuton yerleri Kederlerimin melhen tuton yerleri Bedev münüp at çaptırın düdüleri Karşal yar barkın güller yüzleri Menin idi doğam mehriban ovam Menin idi doğam mehriban ovam Bir tarafı derya bir yanı deniz Burnu ovan ile geçir uğan Halı dokar keşte çeker gelinler Menin idi doğam mehriban ovam Menin idi doğam mehriban ovam Pali Yiğitleri merdem dostu ve pali Menin idi doğam mehriban ovam Menin idi doğam mehriban ovam Nur el oğlum kanamda Hidar yüreklerde elelerin adı var Atı babalardan kalın yadıger Menin idi doğam mehriban ovam Menin idi doğam mehriban ovam Atı babalardan kalın yadıger Mehriban vatandaşlar, Kıylanışına diyal sahnada Balkan vilayetinin merjen dänelerinin awazlar belentden ýanglanýar. Olar bugünkü gün Gahrman arkadağımyzyň, arkadagy Gahrman serdarymyzyň körpeçelerimiz üçin döretip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, watanymyzyň basbyny özleriniň şirin aýdymlaryna ýanglandyrýarlar. Mehribanlar bizim gepleşişimizde, bäsleşimizde enne gatnaşyjygymyz bilen söhbetleşip dowam edýär. Jigim ödüň bilen tanşyda. Salam, men Balkan vilayetinin Etrik Etranyň 8-nji orta mektebiň 3-nji synıp okuwçysy Oguljan Atagolyeva. Men garaşsyzlygyň merjen däne atly bäsleşiginiň Balkan vilayet tapganyna merjen dänesiň aýdymy sowgat getirdim. Men bu bäsleşige gatnaşýan ähirden göçleme üstünlük arzu etýän. Bize şular ýaly ajaýyp mümkinçilikler döretip berýän Gahrman Arkadag atamyzyň, Arkadagy Gahrman serdarymyzyň jaýlar sag, ömürler uzak tutýan tutumly işlerimi dama rawaşdyklary wetlensin. Sağ ol jigim, bizim sana sahnada sünükler arzu edýär. Tamam. Vatan
merjen dänelerimiziň owazlary belentden belent ýanglanýar. Mähriban watandaşlar, bugünkü bäsleşe gatnaşýan körpejelerimizin ýüzleri ýylgyryşdan, kalplar şatlykdan noly. Sebäbi olar gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň döretip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, bugünkü gün zamanamyzyň waspyny özleriniň ajaýyp aýdymlaryna ýerine ýetirýärler. Jigim özüňle tanşyda. Salam, men Balkan vilayatynyň Balkanawaz şäheriniň ýürütleşdirilen 21-nji orta mekdebiniň 4-nji sinip okuwçysy Meryem Teýtmämedowa. Men mekdepden boş wagtlarym Balkan vilayatynyň Balkanawaz şäheriniň çağlar we etkinjekler döredicilik öýüniň aýdymsaz gurnagyna gatnaýaryn. Bize şeýle ajaýyp sahnalarda çykyş etmäge giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkada gatamda, arkadaly gahrman serdarymyza çağa kalymyzdan ýürek buýsançlarymyz çäksizdir. Ajap döwrümizde bagtly çağı biz şadiýana geçýär. Her bir çağımız canınız sağ olsun, Ediz atamız canınız sağ olsun, arkadalı gahrman serdarımız. Siz bilen gülleýär ata watanymyz. Sağ ol jigim, aýdyp beren ajaýyp goşgoýuň üçin bizem saňa sahnada üstünlikler arzu edýär. Sağ olun. Lelesi düz lelesi, döwrüň merjen denesi, bagtyar hem şadiyan, aýdym aýtjan balasy. Bilendirler
Mehribanlar garaşdyrlygyň merjen däneleriniň Balkan vilayet tapgyryna Balkan vilayetinden gatnaşýan körpejelerimiz hadaryň tolkunlary ýaly joşgyny, asmanymyz ýaly duruy owazlary bilen bugünkü gün sahnamyzda hassa odan aýdymlary ajaýyp sazlar ýerine ýetirýärler. Bizim sahna çykmadynyň öňürti körpejelerimiz bilen söhbetleşýär, gal gepleşmemiz dowam edýär. Jigem ödüňle tanışyda. Assalamu alaykum. Men Balkan vilayetining Türkmenbaş şäheriniň Newsa aýtadan işleýän dowlatlar toplumynyň kenar toplaýjyklygynyn karhanasynyň höwetçiň aýdymçysy 9-njy orta mekdebiniň 5-nji sinip okuwçysy Umit Aganýadow. Men mektepden daşary bagçylyk bölüminiň 1-nji sinipinde okaýan. Men garaşdyrlygyň merjen däneleri atly bäsleşigine gözel symbolyň nara aýdymyny size sowgat etirdim. Ähli gatnaşýan deň dostlaryma üstünlikler arzu etýär. Awazam qamy deňiz kenarymyz alqysda arka dağı serdarynyň toy gazaly küçtep deniň heňleri uwdysýaldyr eziz diýarym. Berent bugün nesilleriň owazy alqysda arka dagyň dowamy. Biz de şular ýaly owadan geň sahnalarda çykyş etmäge ähli mümkinçilikleri öret berýän. Gahryman mehriban arka dağymyzda arkada gahryman serdarymyzyň janlary sag başlary dik tutýan tutmly işleriň rowaşlyklary beslenmegini arzu edýärim. Sağ ol Jigem, bizim sana sahnada üstünlükler arzu edýär. Sağ ol. Görmedikleri görünürler hıridari, görünürler hıridari, gözel kumorun nari. Ay çeşmelerden su içer, bakar uçağın açar, gülüyün her yanda car. Yada kalır gül yadi, gödür tumorun nari. Aho, bağları hatır hatır, ay bağları hatır hatır, yukarısı dayna yetir, yıl o yıldan bol bitir, alyan aklı nari, alyan aklı nari, gödür tumorun nari. Ay tapala ay diretim, şebay diretim, meyvelerin tireta, gödür tumorun nari, gödür tumorun nari, yada kalır gül yadi. Güdeler yağmur yağar, güdeler yağmur yağar, kıydeler nar yağar, gödellere baş eğer, belin başlı çınarı, belin başlı çınarı, yada kalır gül yadi, gödel tumurun nari, görünürler hıridari.
Horman watandaşlar biz bäsleşimizde gatnaşan emniki jiglerimiz bilen söhbetdeş bolýar. Salam jigim özüňle tanışadan. Salam, men Balkan vilayatynyň Matym Etranyň 1-nji orta mekdebiniň 8-nji sinip okuwçysy Aýala Taňryberdiýewa. Şu garaşsyzlygyň merjen däneleri atly bäsleşiginiň welayat tapgyryna sowulmaz ýadyň watan diýen aýdym sowat getirdim. Şu bäsleşige gatnaşan ähli deňdoşlarym ösünlik arzu etýän. Şu ajaýyp pursatlara döretip beren gahryman arkadaly gahryman serdarymyz canlar ta ömürler uzak tutýan bütün işler elmundam ruhanşyklara beslensin. Sağ ol jigim, sahnada ösünlikler arzu edýär. Sağ olun. Jigim, seni özüňle tanışadan. Salam, men Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň 12-nji orta mekdebiniň 8-nji sinip okuwçysy Jemile Dädebaýewa. Men mektepden boş wagtlarym Çağalar Sunugat mektebiniň milli saz gurallar bagçylyk bölüminiň 2-nji sinipinde okaýaryn. Şeýle hem Türkmenbaş şäheriniň medeni deň çalyş merkeziniň höwesçiň aýdymçysy. Garaşsyzlygyň merjen däneleri atly bäsleşiginiň Balkan vilayat tapgyryna çalsana bagşy aýdymy sowgat getirdim. Bäsleşikde ähli çykyş edýän deňdoşlaryma üstünlik arzu edýärin. Bizi şeýle ajaýyp mümkinçiliklere döretip berýän gahryman arkadaly gahryman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýarin. Berekella jigim, biz hem sana üstünlikler arzu edýär. Sag bolun. Köngül berip seýenim betlänim garasylyk ardy weýlap yürekden betlänim garasylyk köngül berip seýenim betlänim garasylyk aýdymam dalym watan belet owadym watan gül watanly diýarda sowulmaz ýadym watan aýdymam dalym watan belet owadym watan gül watanly diýarda sowulmaz ýadym watan Ýaşyl toğum parlaýar, diýlap gözüm doýmaýar, aýdym aýdyp owadym, giň jahana ýaýnaýar. Ýaşyl toğum parlaýar, diýlap gözüm doýmaýar, aýdym aýdyp owadym, giň jahana ýaýnaýar. Aýdymam sadym watan, belet owadym watan, gül watanly diýarda sowulmaz ýadym watan. Aýdymam sadym watan, belet owadym watan, gül watanly diýarda sowulmaz ýadym watan. Toy bayram diýip büňüller, joşagan ýar büňüller, garasylyk şanyna getirdik destegüller. Toy bayram diýip büňüller, joşagan ýar büňüller, garasylyk şanyna getirdik destegüller. Aýdymam sadym watan, belet owadym watan, gül watanly diýarda sowulmaz ýadym watan. Aýdymam sadym watan, belet owadym watan, gül watanly diýarda sowulmaz ýadym watan. Batly badymız, dünya dolu adımız, kahraman serdarımız, şanımız
şanımız, şöhratımız, bedübatlı badımız, dünya dolu adımız, kahraman serdarımız, şanımız, şöhratımız, aydımım sadım vatan, bilen ovadım vatan, gül vatanlı diyarda, soğulmaz yadım vatan, aydımım sadım vatan, bilen ovadım vatan, gül vatanlı diyarda, soğulmaz yadım vatan, gül vatanlı diyarda, soğulmaz yadım vatan, gül vatanlı diyarda, soğulmaz yadım vatan. Tutaralıp tuttam dünya teyrana, dünya yüzü ağlar bir de hayrana. Ayı bakmadı nurana da nurana, mağruptan maşriğa dağdana bağışı. Ayı bakmadı nurana da nurana, mağruptan maşriğa dağdana bağışı. Ay tavva dedi vatanımın tanedine, çimin dedi bakavullar yadına. Hey kavullar dolu tane şirin tadına, beni gör yüreğimi yatana bağışı. Kavullar dolu tane şirin tadına, beni gör yüreğimi yatana bağışı. On şerban perdeme kaltana bağışı, şöhretli dağlarına çaltana bağışı. Tanrı'm vatanımın yaktı yertire, on şerban perdeme kaltana bağışı. Tanrı'm vatanımın yaktı yertire, on şerban perdeme kaltana bağışı. Ay tavva dedi vatanımın tanedine, çimin dedi bakavullar yadına. Hey kavullar dolu tane şirin tadına, beni gör yüreğimi yatana bağışı. Kavullar dolu tane şirin tadına, beni gör yüreğimi yatana bağışı. Tanrı'm vatanımın yaktı yertire, on şerban perdeme kaltana bağışı. Beni gör yüreğimi yatana bağışı. Can hey! Körpejelerimizin yerine getirýän şirin mukamlary bugünkü gün her bir gatnaşan körpejelerimizin kalbyna buýsunç duýgusyny döredýär. Mehribanlar, biz bäsleşimizde gatnaşan eniki jigimiz bilen söhbetdeş bolýar. Jigim ödüňle tanşady. Salam, men Balkan vilayatynyň Bereket raýonynyň ýerleşdirilen 10-njy orta mektebiniň 4-nji sinip okuwçysy Gülsenem Şahmerdanova. Garaşsylygyň merjen däne atly bäsleşine gatnaşan Balkan vilayaty tapgyrna Watan diýen aýdymy sowgat getirdim. Mümkin bolsa hiňlet beräýin. Mehriban edi yar çağlar seni seýär, meniň edi ülkemde şatly toy toylanýar, meniň edi ülkemde şatly toy toylanýar. Garaşsylygyň merjen däne atly bäsleşine gatnaşan öýden duşarma üstünlikler ardy edýär. Şu pursatdan peýdalan Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadağa tamda. Arkadağa Gahryman terdarbyda çağa kalbyndan howsawalsyn aýdýar. Gahryman Arkadağa tamydyň. Arkadağa Gahryman terdarbydyň jallar sağ ömürler udak tutjan tutumly işleri inbidama ruwaş kılıp etdentin. Köp sağ ol jigim. Bizem sana sakny üstünlikler arzu edýär. Sağ olun.